Salamyn hormatly adamlar, garaşly wagty tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň paýtatymyzda Türkmenistana saýlawlary we salasaçlyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň mejlisi geçirildi. Onu Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary boýunça geçirilen saýlaw möhsüminiň netijeleri jemlenildi. Ozal habar berilýär, bir ay mundan ozal badalga alan hemem geçen şenbe güni 10-njy martda üstünlikle tamamlanan bu möhüm jemgyýetçilik syýasy çäre açyklyk we aýdynlyk giň bäsleşlik esasyna geçip Türkmen jemgyýetine demokratik ýörelgiliň dawranýanyny, elatyň raýatlyk düşünjeliginiň ýokary derejede digine aýdyn görkezdi. Merkezi toparyň başlygy mejlisi açyp ýurdumyzyň ösüşiniň täze tapgyrynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň senenamasyna ajaýyp sahypy bolup giren bu uly ähmetli waka bilen oňa gatnaşanlar gutlady. Halkymyz mizemet agdy beriligi we jewsligini, ata-babalarymyzyň mukaddes wesiýetlerini we paýlygyny ýene-de bir gezek görkezip, ýurdumyzy mundan beýlegem ösdürmek, ata-watanymyzda demokratik ýörelgileri berkarar etmek ogruny möhüm edem etdi. Merkezi saýlaw toparynyň mejlisinde beýlenşýäli, saýlawlaryň öňýanyna möhsümiň hemme tapgyrlary öz wagtyny, hemem hereket edýän kanunçylygyň talaplaryna we umumy kabul edilen halkara kaderlerine laýyklykda gurully. Ses vermek işleri ýurdumyzyň çäklerindäki saýlaw uçastyklarynyň 2577-sinde geçirildi. Türkmenistanyň daşar ýurtlardaky raýatlarynyň ses vermegem gurumçylykly geçdi. Ilşihanalyň we konsulluk edaralarynyň ýanyna döredilen 41 saýlaw uçastygyny watanymyzyň çäklerinden daşyna bolan ýyleşlerimiziň müňlerçesi has münasip dalaşgary ses verdiler. Merkezi saýlaw toparynyň internet saýtyna ses vermegiň barşyna online arkaly tanışmagyň şert döredildi. Bu saýlaw möhsümiň häsiýetli aýratynlygy oň öňýanynaky döwürde bolşýaly, ses vermek geçirilen gününde de saýlawçylar ýokary işçilik görkezendigine munyň özi ýylatyň ýokary raýat jogapkärçiligine hemem aty watanymyzda amalaşdyrylýan demokratik özgörtmelere munyň beýlegem günüden güni gatnaşmagy bolan islegine şaýatlygy diýe. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary hemem oň bilen baglanyşykly çäreler halkara jemgyýetçiligine we dünýäniň köpçüliklerine habar berişdirýärlerini uly gyzyklanma döretdi. Şol günleri garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň, İslam hyzmatdaşlyk guramasynyň, Türkiýe döwletleriň guramasynyň şeýlede birnäçe daşary ýurtlardan synçylyň toparlary we jurnalistler ýurdumyzda bolup saýlaw möhsüminiň barşy bilen ýerine tanışdylar. Saýlawlaryň açyklygyna, hemem aýanlygyna göz getirdiler. Milli synçylar hem saýlaw işleriniň hemme tapgyrlaryna dolu gözegçiligi amal aşyrdylar. Şolaryň arasynda syýasy partiýalaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň we dalaşgärliň wekilleri bolup saýlawlaryň ýokary guramaçylyk derejesinde geçendigini tasdiqladiler. Milli kanunçylyga laýyklykda saýlawlaryň gutornukly netijeleri ýakyn wagtda eglan ediler. Mejlisiň ahyrynda merkezi saýlaw toparynyň ýol başçysy saýlawlaryň geçirilmegine guramaçylykly hemem jogapkärçilikli çemeleşendigi, döwletimiziň demokratik esaslarynyň mundan beýlegem pogtalandyrylmagyna, saýlaw çärelerine gatnaşanyň ählisine, şol sany Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny habarlar, maglumatlar bilen ýokary derejede dogruçul beýan eden köpçüliklerini habar berişdirýärleriň wekillerine ýene-de bir gezek hoşallyk bildirdi. Şoň Daşary işler ministriniň halkara gatnaşyklary institutyny hormatly prezidentimiz Gurban Oğlu Berdimuhammedowyň rus we ingliz dillerine neşir edilen Awadançylyň rowşun gadamlary adly kitabynyň tanışdyryş dawrasy geçirildi. Dawra ýurdumyzda işleýän daşary döwletleriň diplomatik wekilhanalarynyň ýol başlary, paýtatymyzyň ýokary okul mekdepleriniň professor muallimleri hemde talip ýaşlar gatnaşdylar. Ma'lum şäli milli liderimiziň halkyň arkadaly zamanasy şygary bilen geçen şu ýylda çap edilen kitaby, halkymyzda Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni münasibetli ajaýyp sowgat boldy. Täzeneşer hormatlar gadamyzyň rus hemde ingliz dillerine çap edilen köp sany kitaplarynyň üstüne ýetirdi. Munyň özi döwlet başçylygynda çuňur hormatyň, milli liderimiziň ählimumy parahatçylygyň we ösüşiň berkidilmegi uğruna bitiren uly hyzmatlarynyň iqrarnamasydyr. Kitapda döwlet başçylygymyzyň jemgyýetçiligiň öňünde eden çykyşlary ýerleşdirildi. Onda daşary syýasat, ykdysadyýat, medeniýet, alam we beýleki ugurlar babatda pikirler jemlendi. Şunun bilen baglykda täze neşirde döwletimizi mundan meýlekde ösdürmäge degişli teklipler beýan edilýär. Täze kitabyň maksady garaşsyzlyk döwrüniň wakalaryny diňe bir taryhy nukda nazardan näle ýurdumyzyň geljek wagtyna pikirleri beýan etmekden ibaretdir.
Dawratnyjylar döwlet başdanmyň taýsa tagallalary netijesinde watanmyň özara behbetlik hemde din hukukly hyzmatdaşlyk, oňyn bitaraplyk, parakatçylyk, söýüjülük, hoşniyetli erkitlik hemde insanperwerlik ýörleglerine ıgrarly döwlet hökmünde bütün dünýäde tanalýanyny belediler. Ýurdumyz ählimiňi parakatçylygy, awadançylygy we durnukly ötüşi pogtalandyrmak siýasatyny üstünlikli amal aşyrmakda dünýä jemgyýetçiligi bilen netijeli gatnaşyklary ösdürýär. Adamlaryň möhüm wezipeleriniň oňyn çözülmegine äger türlü goşant goşýar. Çykyşlarda hormatly prezidentimiň dialog parakatçylygyň kepili diýen ählimiňi başlangyjy ilerletmek boýunça teklibi halklaryň parakatçylykly ýaşama uğruna özara gatnaşyklarda parakatçylyk hemde ananşmak medeniýetiniň kemale gelmegine ähli ýurtlaryň tagallalarynyň jemlenmegine gönükdirilendigi belenildi. Täze filosofiýa, oýlanşyk we syýasy çözüwtlere, sadyn hemde özara behbetli, umumy qrar edilen hemde hemmelere düşnükli insan gymmatlyklaryna esaslanmak bilen halkara ykdysady, syýasy gatnaşyklaryň ösdürülmegine oňyn täsir edýän ähmiýetli şert bolup durýar. Döwletleriň arasynda gatnaşyklarda parakatçylyk ananşmak medeniýetiniň ösdürülmeginiň durnukly ösüşi, parakatçylygyň hemde howpsuzlygyň tutulandyrylmagyna ýardam berýän bitaraplyk syýasaty bilen aýrylmaz baglanşyklary aýratyn belenildi. Dünýäniň döwletleri bilen ählimiň ösüşiň we awadançylygyň behbedine hyzmatdaşlygy giňeltmek, ýeri halkara guramalary, ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasy bilen gatnaşyklary işçiňleşdirmek Türkmenistanyň daşary syýasatynyň möhüm ugurlarydyr. Biziň ýurdumyz kabul edilen ähli iki taraplaryň hemde köp taraplaryň halkara alalaşyklaryny, şertnamalary, konwensiýalary ýerine ýetirmek bilen öz üstüne alan borçnamalaryny doly hemde üýtgewsiz berjay edýär. Ähli uly syýasy, ykdysady, medeni kuwwatyny parakatçylygyň hemde ösüşiň behbedine gönükdirýär. Kitapda sewit meselelerine möhüm orun berilýär. Onu hormatly prezidentimiň Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň 3-nji konsultasiýa duşugynaky Aslam hyzmatdaşlyk guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň sammitlerine we beýleki forumlardaky çykyşlary beýan edilýär. Bu çykyşlarda häzirki zaman ösüşiniň möhüm ugurlaryny anyk hemde ykdysady taýdan esaslandyrylan hyzmatdaşlyga birlikdäki hemde köp taraply düzümleriň taslamalaryň amala aşyrylmagyna girişilmeginiň zerurdygy baradaky pikirler aýdylýar. Neşirde bugün milli hemde sewit şäherlerinden çykýan türkmen beýtaraplygynyň durnuklygyň möhüm şert hökmüne döredijilik mümkinçiliklerine baha berilýär. Şunun bilen baglanykda ýurdumyň daşky urşagy goramak, energetika howpsuzlygy, ulag we ara gatnaşyk, meden insanperwer hemde beýleki ulgamlarda daşary syýasatynyň üstünlikli amal aşyrylmagyna, oňyn beýtaraplyk syýasatyna aýratyn orun berilýändigi belenildi. Çykyş edenleriň belleşleri ýaly awadançylygyň röwşen gadamlary kitaby, alimler üçinem, giň okujylar köpçüligi üçinem uly gyzyklanma eýedir. Türkmenistanyň öz ygtyýarlygynyň taryhy ähmiýetini beýan edýän ören möhüm resminamalaryň çeşmesler. Çykyş edenler täze neşiriň äger türlü aň ýetiriş ähmiýetine eýedigini belediler. Öňe sürilýän pikirler hemde many mazmun mawatyny ören gymmatly bu neşir äger türlü gadananlaryň ýurdumyň okuny ösüşiniň durmuş ykdysady ulgamda ýetiren sebgitleriň aýdyn beýanydyr. Bolaryň ählisi türkmen döwletiniň başdanlygynyň ady bilen aýrylmaz baglanşyklar. Tanıştırış davarasynyň ahyryna gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenmek kabul edip, watanymyza hemde halkymyza çäksiz söýgüsi üçin hormatlar kadamyda tüýüt sürekden hoşallyk bildirdiler. Häzirki günlerde milli önümündürjülüň haritlarynyň giňgirimde peýda bolmagy bu ugurdaky ösüşiň ýokurdygyny görkezýär. Işlerini häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ýola goýan toplumlaryň birem paýtatymyzdaky Parahat hususy kärhanasydyr. Bu ýerde häzirki wagtda işler ýokur diýipgine eýe bolýar. Ýurdumyzyň senagat taýdan ösüşiniň ýokary depkine eýe bolmagy köp taraply ösüş bilen berk baglanşyklar. Şuna daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleriň öňdürilmegi esasy ugur bolup durýar. Şu ýörelgäni baş maksat edilýän toplumlaryň birem Türkmenistanyň senagatçylar we telekatçylar birleşmesiniň agzasy Aşgabat şäherindäki Parahat hususy kärhanasydyr. İşlerin köp uğurluk häsiýeti toplum üçin baý tejribe toplamagy mümkinçilik berdi. İşiň esasy uğru bilen otgoşuklukda süýt gatyk önümçiligi ýola goýuldy.
Şwitsariýanyň Tetra Pak kompaniýasy parahat hususy kärhanasynyň hyzmatdaşlyk esasynda netijeli işini göz öňüne tutup, berk binýatly hyzmatdaşlygy ýola goýdy. Munyň özi häzirki zaman talaplaryna işlenilmeginiň öňde barçy usulydyr. Ýewropanyň iri kompaniýasynyň ýurdumyz boýunça hususy kärhana ilkinji maýy goýmy, parahat hususy kärhanasynyň işiniň belen sepkitler bilen baglanşyklygyny tasdikleýär. Milli önüm önürjü bilen Ýewropa kompaniýasynyň diňe bir orda hyzmatdaşlygy Türkmenistanyň Ýewropa bileşigi bilen gatnaşyklary uly orun berýändigini äşgär edýär. Daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň maýy goýumlary, şeýle hem içki serişdeler esasynda önürleýän önümler, azyk bolçulugyny döretmekde ören möhümdir. Toplumda häzirki zamanyň kemil enjamlarynyň işledilmegi aýratyn belärlik keller. Önümçiligiň giýje günüň dowamyna 1,5 tonna süýdi gaýtadan işlemek mümkinçiligi bar. Süýdüň aseptik usulla gaýtadan işledilmegi, ýagny arasalanylmagy önümiň yaramlylyk möhletini uzalýar. Häzirki zaman talaplaryna laýyklykda 1,5, 2,7, 3,2 ýağlyk derejesi bolan süýtleriň 3 görnüşleri önürilip, 1 litr ýöretililen gaplary gaplanylýar. Olaryň yaramlylyk möhleti 6 aýdan 8 aý aralygyndadyr. Toplumda taýýarlanýan ýokary hili önümler destinasiýadan gotlaryna uğradylýar. Ýokary talaplary laýyk gelýän milli önümlerimiz saçaklarymyzyň özü boşly bedegidir. Ähli wagtda islegleriň öwrenilmegi netijesinde önürleýän önümleriň hyrydarlarynyň köplügi parahat hususy kärhanasynyň işiniň ýokary netijesini tasdikleýär. Toplumda häzirki günlerde işleri ýokary depkine eýe bolýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçiligi, hususiýetçiligi ösürmek boýunça durmuşa geçirýän özgertmeleri parahat hususy kärhanasynyň işgärlerini täze üstünliklere ruhlandyrýar. Hormatly prezidentimiziň milli iqtisadiýetimiziň döwlete daxilli bolmadyk ulgamyny ösürmäge ähli wagtda berýän kömekdir gollawlary iş ortalakeçiligiň ýokary hilli azyk önümlerini öndürmekdäki mümkinçiliklerini artdyrmagy we halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmaga giň ýol açýar. Şeýle kärhanalaryň biri Mar şäherindäki Miweli ülke hususy kärhanasydyr. Mehriban arkadağımızın orta wakaçy telekeçiligi ösürmek barada edýän aladalary bazar iqtisady gatnaşyklary şertlerini zähmet çeken iş ortalakeçiligiň ýylatymyza zerur bolan azyk önümlerini öndürmekde alyp barýan işleriň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynda Mar şäherindäki Miweli ülke hususy kärhanasynda da işler talaba laýyk ýola goýulyp, önümçilik kuwaty artdyrylyp, öndürilýän önümleň hil derejesine aýratyn üns berilýär. Hususy kärhananyň dünýäniň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen öpüşün edilmegi we olaň işleriniň sazyşykly ýola goýulmagy netijesinde önümçiligiň depkine barhaýy gurlanýar. Kärhananyň iş depkiniň öňe ilerlemegi netijesinde önümçiligiň köp ogurly işleri sazyşykly ýola goýulýar. Bu ýerde täze tehnologiýalar arkaly janaş paý berji kofe içgesiniň öndürilmegi munyň aýdyň suwtnamatydyr. Her köni kärhanada döwrap gaplary gaplanyň kofeýanyň süýtli, gazan şokoladly, gold, tokuy, hozly, berk, hemem cappuccino ýaly görnüşleri öndürilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne bu öňde barjy kärhanada türkmen gandynyň we joy atly karamel süýjüleriniň birnäçe görnüşleriniň öndürilmegi iş ury telekeçiligiň gazanýan uly üstünlikleriniň biridir. Kärhanada hoşwat harit nişanly öndürilýän adaty ak gand bilen bir hatarda limon, dalçyn, malina we beýleki birnäçe tokoy meweleriniň tagamly goşunlary berilen gandlary öndürilýär. Günnelik öndürilýän gand we karamel süýjüleri içerke badarlarymyza uly islege eýe bolýar. Bu hususy kärhananyň işçileri mekkajown ýarmasynyň we buğday ununyň tagamly çepsilen birnäçe görnüşlerini öndürip ýylatymyza el ýeterli bahadan ýetirýärler. Miweli ülke hususy kärhanasynyň öndürýän azyk önümleriniň hataryna buğday we mekkajown ununyň taýýarlanylýan dürli görnüşli mekkajown taýýajaklary hemem ýeňil bürüşden taýýarlanýan bally patraklarym uly orun tutýar. Öndürilýän ýokary hilli azyk önümleriniň hataryna peňir, çiýişlik we qaqadylan şoklat tagamly guradylan çörek bölejikleri bar. Kärhanada öz işini ökdü tejribeli hunarmenliň birnäçe zähmet çekmek bilen ýerine ýetirilýän her bir işiň ýokary netijeligini gazanýarlar. Iş ortalakeçiligiň tagallaty bilen öndürilýän berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň bu önümleri halkymyzy azyk önümleri bilen öpüşün etmek işlerine münasip goşuntyr. Hormatly prezidentimiziň yerli önümleň öndürilişini we möçörni artdyrmak we daşary ýurtlary eksport etmek işlerini
işlerini yola goýmak barada berýän tapşyryklarına münasip işler bilen jogap berýän bu hususy kärhananyň işçileri öz önürýän azyk önümleri bilen içerki bazarlarymyzy öpçün etmek bilen çäklenmän, olaň belli bir bölegini daşary ýurtlaryda eksport edýärler. Bazar ykysady gatnaşyklaryna besişligi ukyply azyk önümlerini önürýän bu kärhananyň işçileri hususy ulgamyň ornuny ýokurlandyrmakda alyp barýan işler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyzyň ösen senat podoklary bilen birlikde sağlyk goruş ulgamyny da egert ul işler durmuşa geçirilýär. Balkan welaýatynyň Jebel şäherçetinde ýerleşýän Bejer palçyklaryny we deňiz duýduny gaplaýan döwrewap kärhanada şu günleri halkyň arka dagly zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini beslemek babatda tutumly işler amala aşyrylýar. Ýurdumyzda halkymyzyň sagdyn ruhulent ýaşaşyny öpçün etmekligi döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugruny öwren gahrman prezidentimiziň parasatly çözgüdi esasynda gurulup işe girdilen Balkan welaýatynyň Jebel şäherçetindäki Bejer palçyklaryny we deňiz duýduny gaplaýan kärhana her ýyly terapewtik we kosmetik önümleň 400 000 gabyny, şolsana mollugara palçygynyň 200 000 gabyny, vulkan palçygynyň we deňiz duýdunyň hersinden 100 000 gabyny öndürmekle niýetlenen kärhana 3 tane esasy bölümden Bejer palçyklaryny deňiz duýduny gaplaýan we hil barlyk bölümlerinden ibaret bolup, olarda işler ýokary derejede guralandyr. Bölümler öz aralaryna kompýuter arkaly berk baglyşykly işledilýär. Bu ýerde Italiýa, Türkiýe, Ýaponiýa, Belgiýa, Fransiýa ýaly döwletleriň kemil enjamlary oturdulypdyr. Ma'lum bolşýaly ýurdumyzyň tebigaty saglyk ähmiýetli dürli tebigy serişdelere baýdyr. Şolaň arasynda dürli palçyklar we deňiz duýdulary uly orun tutýar. Palçyklar iki topara, gyrmança we vulkan palçyklaryna bölünýär. Gyrmança palçyklary boýunça mollagary köle diňe biziň ýurdumyzda däl eýsem bütün dünýäde bellidir. Soňky ýyllarda mollagary palçygynyň kosmetologik häsiýetleri öwrenildi we oň deri üçin ören ýakymly täsirleriniň bardygy anyklanyldy. Ol deride öýjük täzeleýiji we guruplandyrjy, derasy gan aýlanşygyny kadalaşdyrjy, ýüze näziklik berji, hemem derini täzeleýiji häsiýetleri özüni jemleýär. Esen etraryň çäginde ýerleşýän täsin vulkanlaryň palçyklarynyň bolsa kesel Bejer häsiýetleri hasam ýokurdyr. Vulkan palçyklarynyň düzüminde köp sanly gymmatly mikroelementler bolup, olar kosmetologiýada, lukmançylykda deri, ýürek damar, içege, önülgesizlik kesellerini bejermekde giňden ulanylýar. Kärhananyň Bejer palçyklary bölümini tebigi çeşmelerden getirilen palçyk ýürütüleşdirilen elegiň kömegi bilen daş çäge bölüklerinden we beýleki garnylardan arasalanýar. Soňra ol ýürütü sorjular arkaly arasalanan suw bilen gerekli derejede garylýar we goýuju ulgama geçirilýär. Bölümiň önümçilik kuwaty sagaty 600 gap taýýar önüme deňdir. Deňiz duýduny gaplaýan bölümde bolsa duýd ilkinji tapgyrda gerekli ölçege çenli ugradylýar. Soňra ýürütüleşdirilen elekde magnetlen kömegi bilen daş, metal we beýleki garnylardan arasalanýar. Arasalanan duýdyň bir bölegi ýürüte basyşyň kömegi bilen gerdejik görnüşine geçirilýär. Olary dürli derman otlar goşulýar we Bejer häsiýetleri berilýär. Bölümiň önümçilik kuwaty sagaty 3600 gram taýýar önüme barabardyr. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini besleýän bu döwrewap kärhanada Türkmenistanyň öndürli diýen nişan bilen owudun gaplarda ýerleşdirilip taýýarlanan bu melhemler şuňlar ýurdumyzyň şipahanalaryna, saglyk dikildiş we bejeriş merkezlerine, hassahanalara, saglyk öýlerini, hemem dermanhanalary bökdönşsiz ugradylýar. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyna ýurdumyzyň edary kärhanalaryny täze zähmet galkynşy gurşawaly ykdysadyýatyň ähli podoklaryny gowunurjy netijeler gazanmagy tarap ynamly ugralynýar. Türkmenistanyň Dokma Senat ministriniň Daşow şäherindäki paýta ýerji kärhanasynyň gazanýan üstünlikleri gowunurjydyr. Hormatly prezidentimiziň ak patasy bilen ulanylmagy berilen Daşow şäherindäki paýta ýerji kärhanasyndan ýaşlaryň ýüzlerçesi ýokary ruhulentlik bilen zähmet çekýärler. Bu ýerde işleriň gije unyzyn alınıp berilmegi, her iş gününi ýokary üstünliklere beslemekligi mümkinçilik berýär. Tarihi wakalara, şany senelere, toy bayramlara beslenýän halkyň arka dagly zamanasy ýylyndan, şowly iş görküzçülerine eýe bolan paýta ýerji kärhananyň hünärmenleriniň şu ýyly ýokary zähmet üstünliklerine beslemekligi bolan hyjulary asla gowşamaýar. Kärhanada öndürilen önümler dünýä bazaryndan ýokary isteklere münasip bolýar.
Kärhananyň önümçilik bölümleri öňde berje daşary ýurt kampaniýalarynyň durly görnüşli, ýokary öňürjilikli egerji enjamlary bilen öpçünedilenler. Bugun şol enjamlar yerli hunärmenler tarapyndan başarjylyk bilen işledilýän. Şu wagt kärhanada işleýän hunärmenleriň ählisem özleriniň iş ussatlyklaryny ýokary hil derejesinde önüm öndürmeklige bagş edýärler. Netijede öňürleýän önümler barha köpelýär. Gadanylýan üstünlikleri kärhanada zähmet çekýän işleriň ählisem özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Yerli hunärmenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly öňürleýän ýokary hilli önümler görünüňde gowunç buýsanjyň artýar. Hormatly prezidentimizin taýsy tagalasy bilen gurulan bu kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary şoň ýalam beýleki ähli iş şertleri hunärmenler tarapyndan gözegçilikde saklanyp öňürjilikli işledilýär. Kärhana hormatly prezidentimizin dokma senagat puwdugyny ösürmek boýunça durmuşa geçirýän nusgalyk işleriniň bir masalary. Şunuň ýaly kärhanalaryň ýurdumyzda gadanylýan ykdysady ösüşlere goşýan goşuntlary sallamnadyr. Munyň özi milli liderimiziň ýurdumyzda ýetişdirilýän hasily harytlyk derejesine çenli öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek hakyndaky wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň misalları. Bu kärhanada öňürleýän ýüplük önümleriniň uly böleginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalaryna uğradylýanlygy belinilmäge degişliler. Şeýlelikde olar taýýar önüm ornaşyna çenli güneşli diýarymyzdaky önümçilik kärhanalaryna işledilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Bu ýerde hereket edýän barly hananyň hem ýöretilişdirilen kämil enjamlar bilen öpçünedilmegi öňürleýän önümleriň hil derejesiniň hemme tarapdan talaba laýyk kesiplenmegine mümkinçilik berýär. Kärhananyň işgärleri ykdysadiyetimiziň ygtybarly ganaty hasaplanýan, dokma puwdugyna berýän hemiçelik ünsü hemem gollawy, şeýlede ýokary hilli önüm öndürmek üçin ähli mümkinçilikleri hemem ajaýyp şertler döredip berýän hormatly prezidentimize özleriniň alkyşlaryny aýdýarlar. Hemem halkyň arkadaly zamanysy ýylynyň täze sepketlerine tarap önemli barýarlar. Hormatly prezidentimizin parasatly başdurlygyny halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň her birine üstünliklere beslenýär. Gahrman arkadagymyzyň ýygydary gollawy taýsy tagalarlar netijesinde ýurdumyzda orta we kiçi telekeçiligi ösürmekligi uly öns berilýär. Soňky ýyllarda garaşsy diýarymyzyň ähli ýerlerine bolşýaly Ahal welaýatyna da döwlete daxily däl hususy ulgamyň germi barha giňeýär. Hususy telekeçilere berilýän gollawdan peýdalanýan hususiýetçilik ösürmek babatda hormatly prezidentimiň taýsy tagalarlaryna ruhlanýan Ahal welaýatynyň telekeçileri hem ýurdumyzda anlap barýan işlere özleriniň goşuntlaryny goşmagy inni däwe urdular. Şeýle önümçilikleriň hataryna rowaşlan galkynyş hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Bu kärhananyň agdy bir işçi hunärmenleri diýarymyzyň her bir günni zähmet üstünliklerine wetýärler. Bu ýerde esasanam sintetik haltalar taýýarlanyp, önümçiligiň hil derejesine hunärmenler tarapyndan aýratyn üns berilýär. Daşary ýurtlaryň döwrebap enjamlary oturdulan bu kärhanada ýaşlaryň illa goly zähmet çekip, önümçilik üç çalçykda anlap barlýar. Çiğmal kökmünne polipropilen, Türkmen maşininiň nevte gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna şeýlede Gıyanlynyň polimer zawodundan getirilýär. Çiğmal ýürüte peşlerde belli bir ýyllyk derejesinde eredilip, sintetik ýüplük görnüşine çenli işlenýär. Şeýlede saraýjy enjamlaryň kömegi bilen teklere saralýar. Soňra ýüplükler enjamlaryň kömegi arkaly dokolýar. Dokulan halta belli bir ölçege ýeten soň dikilip, haritlik derejesine getirilýär. Kärhanadaky enjamlaryň kömegi arkaly işleriň agla we böleginiň awtomatik usulla ýoly goýulmagy ekologiýa taýdan arata ýokary hili önümiň taýýarlanmagyna mümkinçilik berýär. Rowaşlan galkynyş hususy kärhanasynyň agdy bir işgärleri, garaşy diýarymyzda telekeçilik ösürmekdäki taýsy tagalarlary maksatly tutumlar üçin hormatlar kadamyda hoşalyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezidentimizin durmuşa geçirýän özgörtmeleri we taýsy tagalarlar netijesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň ähli gomlaryny uly üstünlikleri gazanylýar. Döredilýän giň mümkinçilikler netijesinde täze önümçilikler peýda bolýar. Döwrüň talabyna laýyklykda iş alyp berýän hususy önümçilikleriň birim Türkmenawa şäheriniň goloýuna ýerleşýän Kökçi hojalyk jemgyýetidir. Bu jemgyýet ýurdumyzda ilkinji bolup awtomobiller üçin akkumulyator önümçiligini ýola goýan hususy kärhanadyr. Bu kärhana ýeňil we ýük awtomobiller üçin ölçegi 60-dan 190-a çeli beýgelýän ýokary hilli, kuwwat ýyllarym tema power harit nişanly akkumulyatorlar öňürýärler. Bu öňürleýän önümler ýurdumyzyň içerki we daşarky bazarlaryna ýezgideri uradylýar.
Kärhananyň önümçiliginiň esasy aýratyn taraplarynyň birem ulanyş möhlet geçen akkumulatorlaryň gaýtadan işlenip daşky urşaw gorumokda ulugy oňuýun täsiriniň bardygydyr. Sus kärhanada Türkiýanyň we Ýaponiýanyň döwrüwap enjamlar ornaşdyrylyp, ulanyş möhlet geçen akkumulatorlaryň gurşunlary we beýleki bölekleri täzeden işlenilýär. Türkmenabadyň kimya kärhanasyna öndürilen degişli kimik serişçiler we arasarylan suw önümçilikde esasy çygymal bolup hyzmat edýär. Kökçü hojalyk jemgyýetine akkumulatorlar öndürmekligiň ilkinji tapgyry möwrüti geçen akkumulatorlar söküp, olaryň düzümine gurşuny ýokary gyzgynlykdaky peşlerde gaýtadan işlemekden ibaretdir. Soňra arasarylan gurşunlardan gurşun plastinasy taýýarlanýar. Türkiýeden getirilen kuwatly enjamyň kömegi bilen her sagatda plastinalaryň müňlerçe söndürilýär. Beýleki bir bölümde plastinalara ýürüýte goýy suwukluk çalynyp, ýokary gyzgynlykdaky peşde uradylýar. Bu gatlyk plastinalaryň elektriklenmegine ähmiýetlidir. Akkumulatorlara elektrik güýjenmesi bermek işleri pasyla görä 24 sagatdan 35 saat içinde dowam edýär. Güýjenmeden çykan akkumulatorlar ýürüýte hunermenler tarapyndan barladan geçirilýär. Ondan soňra olar berkidilip polisiýen gaplarda müşteri ýetirmäge taýýar görünüşe getirilýär. Kökçü hojalyk jemgyýetiniň agdyr we zähmetler işgälleri hormatly prezident bilen kiçik we orta telekeçilik ösdürmek üçin edýän taýsir taýlaryny hoşallyk bildirýärler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şu gün 14-nji martda saat 20-den 15-nji martda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň Homan Mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balqan vilayetini ötkäp duran bulatly hawa bolup ýaň şäher Demradyň ordan telese günde 9-14 metr etýän şemal ösür hawa gejatine 1-6 gradus gündüzüne 8-13 gradus kenarya etraplaryna 4-9 gradus maýly bolar. Ahil vilayetini ötkäp duran bulatly hawa bolup ýaň şäher Demradyň ordan telese günde 8-13 metr etýän şemal ösür hawa gejatine 2-7 gradus gündüzüne 7-10 gradus maýly bolar. Mary vilayetini ötkäp duran bulatly hawa bolup ýaň şäher ýyllarym çakma mümkin. Demradyň ordan telese günde 8-13 metr etýän şemal ösür hawa gejatine 4-9 gradus gündüzüne 9-14 gradus maýly bolar. Lewap vilayetini ötkäp duran bulatly hawa bolup ýaň şäher ýyllarym çakma mümkin. Demradyň ordan telese günde 9-14 metr etýän şemal ösür hawa gejatine 3-8 gradus gündüzüne 9-14 gradus maýly bolar. Daşy vilayetini ötkäp duran bulatly hawa bolup Demradyň ordan telese günde 7-10 metr etýän şemal ösür hawa gejatine 1 gradus sowukdan 4 gradus çene maýl gündüzüne 5-10 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulatly hawa bolup ýaň şäher Demradyň ordan telese günde 8-10 metr etýän şemal ösür hawa gejatine 4-6 gradus gündüzüne 6-8 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 15-nde magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar ýaz paslyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi. Şeýle-de häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň hadadan 4 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemi bilen balaşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban ileşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenip paslyny öz saglygyňyzy gorat bilersiňiz. Mehriban adamlar şuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.